Türkmenistanlılar bu yıl hem tapgır 10-njy ýyl 12-nji ýanwarda Hatyra gününi resmi däl görnüşde bellediler. Balkan welaýatynyň gonamçylyklarynyň aglabasynda ilat näresmi ýowar geçirip sadaka berdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 12-nji ýanwarda ýurdun Günbatar welaýatyndan maglumat berdiler. Adamlar döwlet ruhsat bermese-de Suýul Hatyra gününi geçen ýyla garaňda öz aralarynda giňden bellap geçip IMO ve TikTok sosial ulgamlarynda Rus imperiýasy Gökdepede we Türkmenistanyň beýleki künjeklerinde gan çaýkan zalim hukmynda ýatlanyp şehitlerimiz gowulukda hatyralanýar, olaryň hatyralaryna aýat tüwirler okulýar diýilen postlar paýlaşyldy. Dip habarçymyz gurrun berdi. 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwarynda Rus imperiýasynyň harby goşunlary general Skobelewiň ýolbaşçylygynda häzirki Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň çäginde ýerleşen Gökdepe galasyny syndirdi. Müňlerçe adam wepat boldy. Türkmenistan garaşsyzlygyny alan soň her ýylyň ýanwar aýynyň 12-sinde Gökdepe galasynyň synan güni döwlet derejesinde hatyralanyp hökümetiň himayetinde sadakalar berilýärdi. Gökdepe urşunyň hemde beýleki watançylyk söwüşleriniň gahrmanlary we pidalary ýatlanýardy. Ýöne 2015-nji ýyldan bäri bu sene ýurtda Hatyra güni hökmünde resmi derejede bellenmeýär. Oňa derek halkyň ýakyn taryhyndaky gan döküşikli gyrgynçylyklaryň hatyrasy we 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan ýer titremäniň ýasy resmi derejede her ýylyň 6-njy oktyabr güni tutulýar. 6-njy oktyabr garaşsyzlykdan soň Türkmenistanda ähli halk matam güni oglan edilipdi. Bu 2014-nji ýyldan bäri umumy milli Hatyra güni hökmünde bellenilýär. Geçen ýylyň 6-njy oktyabrynda döwlet mediýasy bu senede 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesiniň pidalarynyň şeýlede ähli uruşlaryň söwüş meýdanlarynda wepat bolan gahrmanlaryň hatyralanandygyny aýtdy. Türkmenistanda 12-nji ýanwar güni Gökdepe söwüşini we beýleki gyrgynçylyklary hatyralamak resmi derejede ýatyrylan hem bolsa bu sene halk arasynda ýylyň ýylyna bellenip gelinýär. Balkanlılar goramçylyklara baryp aýatdan öten merhumlaryny hem ziyaret etdiler. Hökümet bu senäni döwlet kalendarynyň aýyran bolsa-da adamlaryň ýüregindäki kalendardan aýryp bilmedi. Häzirki Türkmen hökümeti näçe Rus hökümetine ýaranjak bolup ata-babalaryna edilen zulmy taryhdan öçürmäge synanşsa-da bu hakikat halkyň hakydatyny müdimi saklanyp galýar. Dip Balkanly bir ýaşaýjy belledi. Geçen ýyllarda Azatlyk radiosynyň habarçylary Hatyra gününde ýurdun ähli künjeginde şol sanda Gökdepe galasynda we gonamçylyklarda sadaka berilip uruş gahrmanlarynyň hemde uruşlaryň pidalarynyň hatyralanýandygy barada maglumat beripdiler.